Salam el hormatly adamlar. Garaşdyk baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiziň parasatly baş tutanlygyna ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda o hojalyk ulgamyň beýik özgörtmeleri esasyna täze ösüşlere ýa bolýar. Ýokary sepkitlere getýär. Paýtaçylykda, gallaçylykda, gök we bagça ekin önümlerini öndürmekde, bagçylykda ýylyň-ýylyna ýokary netijeler gazanylýar. Bu babatda häzir günlerde Daşoz vilayatyna da durmuşa çyrilýän işleri ýürüýte bellenmäge münasipdir. Hormatly prezidentimiziň tapşyryklarynyň görkezmelerinden ugralýan Daşoz vilayatynyň paýtaçy bagdaýhanlarym özleriniň iş depkinlerini sähelçede gowşatmazdan gaýratly zähmet çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna bu pudugy ösürmek iler tutulýan ogurlyň bir hökmüni kesitlenildi. O bu hojalyk önümleriniň satyn alyş narhlarynyň ýokurlandyrylmagy, ýerleň uzak möhletliğin kärenetine berilmegi o adamlaryny işe bolan täzeçe garaşlar kemale ýetirdi. Munyň şeýledigine gowuçy meýdanlaryna sersalanyňy aýdyn göz ýetirmek bolýar. Vilayatyň paýtaçy ýer eýeleri gowuçylary ýetigdirli ýetigi diýerler. Her bir çärenin agrotehnika talaplara laýyk derejede geçirilmegi, olun kadaly boý almagyny, hemem bol hasyl toplamagyny öpçün edýär. Her bir agrotehnika çärenin öz wagtyna we ýokary hil derejesine geçirilmegi bol hasylyň giregidir. Ilmyň gazananlarynyň milli tejribeleri bilen sazyşyga utgaşdyrylmagy gowuçylary edilýän ýetigi işleriň esasy aýratynlygydyr. Daýhan ahlatynyň bol hasyl bolup dolanjokdygyny gowuçyly meýdanlara sersalanyňna berk ananýarsyň. Şoňlary gowuçylyň hatarlarynyň bejergesiniň gowuna çay geçirilmek üçin ähli çäreler görülýär. Borda Daşoz vilayat ow hojalyk önümçilik birleşigini hemem oň etraplardaky önümçilik kärhanalaryny zerur bolan işlengiň toplamy berje edilýär. Gowuçy bejergesini işledilýän her bir traktoryň enjamyň bökdönşsiz işini öpüşün etmek maksady bilen ýerine ýetirilýän işler özüniň ajaýyp meýwelerini berýär. Hunermenliň we mehanizatorlyň bilelikdäki tagallasy netijesinde bejergide ýerine ýetirilýän işler diňe ýokary hil derejesine bolmagyny öpüşün edýär. Gowuçy ekişiniň hemme taraplyny gowunajay öz wagtyny talaýyk geçirmegini gazanylmagy, aňyrtyny bersine göz ýetmeýän giň meýdanlarda gowuçylyň bol hasyl toplamagyny öpüşün edýär. Şu wagtda vilayatyň ähli etraplaryna nusxuluk işler alınıp barlýar. Vilayatyň her bir etrabyna, her bir daýhan birleşigine ýaýwanlandyrylýan joşguny zähmeti göreniňni gowunyň ötürilýär. Munyň özi ähli aladanyň gowuçy bejergesiniň ýokary hil derejesine geçirmegini gönükdirleniginiň subutnamasydyr. Ýokary hili bejergi çäreleriniň öz wagtyna talaýyk geçirilmegi elbetde bol hasyldan habar berýär. Şu günlerki dowam edýän gyzgalanly işler joşguny zähmet Türkmenistan parahaçylygyň onaşmagyň watyny ýylyna da daşowly paýtaçy ýer eýeleriniň bol hasyl kemale getirjekdiklerinden hemem ýurdumyzyň şany garaşdyrylmadyň 30 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlajakdyklerinden habar berýär. Gowuçy bejergesiniň agrotehnikanyň talaplaryna laýyk ýokary hili geçirmek üçin ähli mümkinçilikleri bar. Şoňlary vilayatda gowuçylyň hatar aralaryny bejermek, haşal otlardan arasylamak hemem suw tutmak işleri utgaşykly dowam etdirilýär. Hormatly prezidentimiziň daşary ýurtlardan satyn alyp beren traktorlary, dürli görünüşli ow hojalyk gurallary mehanizatorlar tarapyndan günüň bütün dowamyny ýokary önürjülükli işledilýär. Ow hojalyk ulgamyny işlemäge ýokary hasyl almagy ajaýyp mümkinçilikleri döredip beren hormatly prezidentimiz daşowly daýhanlary alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimiz özüniň geçirýän ministrler kabinetiniň mejlislerini, hemem sany ulgamy arkaly geçirýän iş maslahatlaryny, bereketli hasylyň binýada tutulýan möhsümden ow hojalyk işleriniň ählisiniň ýokary hilli we öz wagtyny geçirmeginiň zerurdygyny aýtmak bilen olaň ilmi taýdan esaslandyrylan agrotehnika çärelere dowly laýyk gelmegini öpüşün etmek barada degişli tapşyryklar berýär. Döwlet başlyrmyzyň bu tagallalaryny iş ýüzüne berje etmekde Ahal vilayatynyň bagdaýhanlary ihlasly zähmet çekýärler. Şunun netijesinde şoňlar Ahal vilayat ow hojalyk önümçilik birleşiginiň etraplardaky tehnika hyzmat ediş kärhanalarynyň işçi hunermenleriniň ýadawsy tagallasy bilen Türkmenistan parahaçylygyň onaşmagyň watyny diýilip aglan edilen 2020-nji ýylyň bugdoý ekişine we paýta ýygymy möhsümine tehnikalary taýýarlamak işleri gyzgalanly alınıp barlýar. Mälim bolşýaly bugdoý ekişinde ulanıljak tehnikalar ýokary hil derejesine taýýarlamak bu jogapkärli möhsümi şalt hemem talaby laýyk geçirmek möhüm şertidir. Hormatly prezidentimiziň ow hojalyk pudugyny amala aşyrýan düýpli özgörtmelerini, zähmet adamlaryny edýän himayet gollawlaryny gowunlar galkynan Ahal vilayat ow hojalyk önümçilik birleşiginiň etraplardaky tehnika hyzmat ediş kärhanalary tarapyndan bugdoý ekişinde ulanıljak ekijilerini awatlamak işleri tamamlaýjy tapgyrda alınıp barlýar. Şoň netijesinde
Şeýle häzirki wagta içinde bu kärhanalaryň öz işlerini usat, iş hünärmenleriniň ahlasly zähmetleri bilen welaýatyň ähli etraplaryny ekiş mögsüminde buğday ekijileri bejermek we awatlamak işleri ýokary hil derejesine geçirildi. Agakylly meýdanlarda yerden zer önürgen daýhanyň päk zähmeti ahlas bilen ýetişdirilen aňyrtyny bersine göz ýetmez. Gowçuly meýdanlary tebigaty gözel gelşik berýär. Hemem paýtaçy kärençliň ýyl boýy çeken zähmetiniň kemsiz ýerde düşjekdiginden habar berýär. Daýhanyň alderini döküp ýetişdiren gowça hasyny gysga möhletde isrepsiz ýygnamak işi paýta ýygyjy kombaýnlaryň saz hemem bökdünsiz işledilmeginiň gurulmagyna baglydyr. Şondan ugralýan Ahal Ulayat Owakyjylyk Önümçilik Birleşiginiň ýerlerdäki kärhanalarynyň işi hünärmenlerdir mehanizatorlarym häzirki wagtda paýta ýygymy mögsüminde işlediljek tehnikalary ýetip gelýän mögsüme ýokary hil derejesinde taýýarlamak ugruna uly tagylla edýärler. Tehnikalary paýta ýygymy mögsümine taýýarlamak işleri ähli etraplarda bu gurda ýeterlik iş tejribeleri bolan iş hünärmenleri ynanyldy. Hormatly prezidentimiziň zähmet adamlaryna hemme tarapdan edýän himayet gollugyny göwnleri galkynan bu kärhanalaryň edberelli işini usat awatlaýjylary paýta ýygymynda işlediljek tehnikalary mögsüme taýýarlamak işlerini şuňlar tamamlaýjy tapgyrlarda şalt depkinne alyp barýarlar. Önümçilik birleşiginiň ýerlerdäki kärhanalaryny tehnikalar üçin ätiýaşlyk şaýlarynyň birnäçe görnüşleriniň olaň özlerindäki ýerli usahanalaryny taýýarlanmagy bolsa, ýerlerde buğday ekişiniň hemem oň bejerik işleriniň has şalt depkinne ýokary hili ýerine ýetirmegine uly ýardam edýär. Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watana gelenede Ahal Ulaýatyny paýtaçy baga daýhanlaryň ýetişdirýän gowça hasylyny ýetkisiz ýygnamakda kombaýnlaryň ýüllerçesiniň işledilmegi göz öňüne tutulýar. Tehnikalarda geçirilen bejeriş awatlaýyş işleriniň hiline ähli ýerlerde degişli hünärmenler tarapyndan ýygyderli gözegçilik edilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne buýsunçly başdan geçirýän ýurdumyzyň edara kärhanalardyr önümçilik puduklary Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watany ýylynyň geçen hasabat döwrüni gowandyrjy zähmet üstünliklerine beslediler. Ýokary ykdysady görkezleri eýe bolan önümçilik puduklardyr edara kärhanalary Balqany welaýatyna da kän. Şeýle kärhanalaryň hataryna Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk önümçilik ministrliginiň Balqany welaýatynyň Türkmenbaşy etrawynaky Balqan kän müdirini görkezmek bolar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Balkan kän müdirliginiň we oň önümçilik meýdansalarynyň hünärmenlerdir işçileri, hormatly prezidentimiziň taýda tagalaty we bimeşer aladalaryny ýetijesine ýurdumyzyň sar günjünde giň derejede alınıp barylýan gurulşyk binalardyr detgalarynyň gurulşygynyň zerur gurulşyk terişdeleri bilen bökdünçli düpçün etmekde hasam netijelik görkezýärler. Häzirki wagtda welaýatyň sar günjünde alınıp barylýan gurulşyk işleriniň depkini barka ýokarlanýar. Welaýatyň etrap şäherlerine, owa şäherçelerine alınıp barylýan dürli maksatly binalary gurulşyk terişdeleri bilen üpçün etmekde, Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçilik ministrliginiň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrawynaky Balkan kän müdirliginiň hünärmenleri hasam sallamly işler bitirýärler. Bu kärhananyň garamagyny ýerleşýän gurulşyk känininden Magdanäl, Gurulşyk we Divar önümleriniň birnäçe görnüşleri gazylyp alınýar. Gurulşyk pudugyny bu wajyp işleri durmuşa geçirmekde bolsa berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň howanarlygyna satyn alynan dünýä ünlülerine laýyk gelýän kuwatly tehnikalaryň ençemeti işledilýär. Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watan ýylynyň geçen hasabat döwründe de Türkmenbaşy etrawyna ýerleşýän Balkan kän müdirliginiň hünärmenleriniň janipkeşlikli zähmetlerini ýetijesinde ýokary zähmet üstünlikleri gadanly. Balkan kän müdirliginiň baýry meýdansalarynyň biri Daşarbat önümçilik meýdansasy bolup, onu hünärmenleriň ençemeti ýokary ruhulentlikde zähmet çekýärler. Ýokary ykdysady görkezjilerini eýe bolýan bu kärhanada esasanam döwrewap tehnikalaryň we ýük göterji ulaglaryň kömegi bilen şäher sagal garynlar gazylyp alınýar we welaýatyň şäherine gurulýan gurulşyk binalaryna bökdünçli dugradylýar. Şu günlerim berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň aladalarynyň uruklanan gurulşyk kärhanatynyň hünärmenlerdir işçileri özleriniň iş depkinlerini barka güýçlendirip, ýurdumyza alınıp barylýan gurulşyk binalaryny Magdanäl we gurulşyk terişdeleri bilen bökdünçli üpçün etmekde hasam netijelik görkezýärler. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagyllalaryny ýetijesine hususy kärhanalaryň önümçilik bünyady ýokary önürjükli tehnologiýaly enjamlar arkaly kemilleşdirilip, olarda öndürilýän azyk önümläriniň görnüşleri barha artýar. Bu önümler içeriki bazarlarymyzda azyk bolçulugy emele getirip, halkymyzyň ösün isleglerini kanatlandyrýar. Mar şäherindäki mewli ülke hususy kärhanasynyň işçileri hoşwat, harit nişanly ýokary hilli azyk önümleri bilen birlikde bäsleşe ukyply döwrewap süýji önümleriniň birnäçe görüşlerini öndürmek işlerini ýola goýdular.
Milli iqtisadiýetimiziň döwlete daxilly bolmadyk ulgamyny ösdürmäge döwletimiz tarapyndan äklep abatda berilýän kömekdir gollawlar eşewr telekeçiliň ýokary hili azyk önümlerini öndürmekdäki mümkinçiliklerini artdyrmaga, hemem halkymyzyň ösün isleglerini kanatlandyrmaga giň ýol açýar. Mähremen arkadagymyzyň orta we kiçi telekeçilik ösdürmek barada edýän aladalary bazar iqtisady gatnaşyklar şertlerinde zähmet çeken eşewr telekeçiliň ilatymyza zerur bolan azyk önümlerini öndürmekde alyp barýan işleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Häzirki wagtda hususy ulgamly işler talabalaryk ýoly goýulyp kärhanalaryň önümçilik kuwaty artdyrlyp, öndürilýän önümliň hil derejesine gaýratyn ösberilýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Marşakarnäki Miwul ülke hususy kärhanasyna da Türkmenistan Parahaçylyk Onaşmaň watana gelende azyk önümlerini öndürmekde uly işler alınıp berilýär. Hususy kärhananyň dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilmegi we olaň işleriniň sadlaşyk ýoly goýulmagy netijesinde örümçülüň depkini barha ýokarlanýar. Kärhanada öz işini ökdi, tejribeli hunermenleň bir näçesi zähmet çekmek bilen olary ýerine ýetirilýän her bir işiň ýokary netijeligini gazanýarlar. Bu hususy kärhananyň işçileri şu ýyly Mekkejewin ýarmasyndan we bugdoý unundan tagamly önümleň Mekkejewin taýajaklaryny kemem bally patron bir näçe görnüşlerini öndürip ilatymyza el ýeterli bahadan ýetirýärler. Kärhananyň öndürýän gowradylan çörek bölejikleriniň durly tagamly görnüşlerim çagalan söýgüli azyk önümleri hasaplanylýar. Göze gelýär döwrap gaplary gaplanylýan bu önümler hil derejesinde bilen aýratyn tabawutlanýar. Miwul ülke hususy kärhanasynyň öndürýän döwrap önümleriniň arasynda hoşboý isli, jany şipa berjek kofe önümem uly orun tutýar. Hormatly prezidentimiziň yerli önümleň öndürüşini we möçörüni artdyrmak hemem daşary ýurtlary eksport etmek işlerini ýoly goýmak barada berýän tapşyryklaryna münasip işler bilen jogap berýän bu hususy kärhananyň işçileri öz öndürýän azyk önümleri bilen içerki bazarlarymyzy öpçün etmek bilen çäklenmän daşary ýurtlara da eksport edýärler. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýan bu kärhanada ýakyna ýene-de bir täze önümçilik bölümi işe girdildi. Dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary önümçilikli enjamlary bilen öpçün edilen bu bölümiň işe girdilmegi bilen bu ýerde täze iş orunlarynyň bir näçesi döredilipdir. Halkymyzyň azyk önümlerine bolan ösen isleglerini kanatlandyrmak maksady bilen işe girdilen bu bölümde joý harit nişanly tagamly we lezzetli süýjüleň 10 görnüşi öndürilýär. Süýjüleri öndürmekde ulanylýan çeýmalyň düzümen narpyz, alma, ýer tuduny, şetdali, zirk we beýleki tropik meweleň goşunlary bilen baýlaşdyrylmagy bolsa, döwrewap azyk önümleriniň has tagamly bolmagyny öpçün edýär. Bazar iqtisady gatnaşyklaryna bäsleşik ukyply azyk önümlerini öndürýän bu kärhananyň işçileri hususy ulgamy oruny ýokarlandyrmakda alyp barýan işler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiziň parasatly baş tutanlygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni gün saýyn rowaşlyklara beslenýän şanly ösüşleri ýordamyzyň telekeçilik ulgamyny uludan gurşawanly gahrman arkadagymyzyň taýsy tagalalarynyň edgider gollawlarynyň netijesinde bugün köwün kiçi we orta telekeçilik ösdürmekle gönükdirilen döwletli tutumlar ýokary hili görkezler bilen özüniň oňy netijelerini berýär. Soňky ýyllarda edýärmizde döwlete daxily däl hususy ulgamyň wekillerim berkarar watanymyzda azyk haritler bilen bir hatarda senagat haritlarynyň bolçulugynyň döredilmegine özleriniň münasip goşuntylaryny goşýarlar. Edi diýarymyzda hususiýetçilere berilýän edederli gollawdan kiçi we orta telekeçilik ösdürmek babatda millilizirimiziň taýsy tagallarlaryndan ruhlanýan Günnogary welaýatynyň telekeçilerim ülkemizde belenilýän her bir toýdur bayramlary joşguly zähmet ýeňişleri bilen garşylamagy asyrly däwe öwürdiler. Şeýle hususy önümçilikleň hatyryny Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Lewap welaýatynyň Farap etrawyna ýerleşen Rysgaly Gap hususy kärhanasyny bellep geçmek bolar. Hususy önümçiligiň işçi ýordamynyň garaşdyrylynyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygynyň belenip geçiljek 2020-nji Türkmenistan Parahaçylyk Onaşmaň watana ýylynyň her bir önümçilik gününi anamly zähmet üstünliklerini besleýärler. Bu ýerde esasanam azyk önümlerine niýetlenen sintetik gaplar taýýarlanyp önümçiligiň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilýär. Kemil enjamlar ornaşdyrylan döwrap kärhanada 25-den gowrak ýaş hunermenler zähmet çekip önümçilik iki iş çalşygyny alyp berilýär. Çeýmal hökmüne ulanylýan polipropil
edilýän Türkmenbaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumuna getirilýär. Şeýmal ýürütip peşlerde belli bir ýyllyk ölçegine eredilip, sintetik ýüplük görnüşine çenli işlenilýär. Hemem saraýjy enjamlaryň kömegi bilen tegeklere sarylýar. Soňra taýin sintetik ýüplükler dokoýjy enjamlaryň kömegi bilen dokulýar. Dokulýany halty kesgitli ulluga ýetirilende soňra kesilip tikici enjamyň gatnaşmagyny haltanyň aşaky bölegi dikilýär, hemem taýin harit derejesine getirilýär. Önümçülükde işlen aglaba bölüginiň awtomatik usulla ýola goýulmagy, her günne polipropilen çegmalynyň bir tonudyny gowranyň işlenilmegine netijede bolsa 10-15 miň ogly ekologik taýdan arasy ýokary hilli önümiň taýýarlanmagyna mümkinçilikler ödýär. Rasgally gap hususy kärhanasynyň işçi hünärmenleri kiçik orta telekeçilik ösürmekdäki aladalary maksatly tutumlar üçin milletimiziň adyna hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Garaşsyz hemişelik bir tarap diýarymyzyň çär kunjyny Türkmenistan parahatçylyk ünanşmagyň watany ýylyna hemem şany garaşsyzlygymyzyň 30 ýylyna başlap geçirilýän dürli çäreler çuňurmany mazmuny aýratyn joşuny we ýokary uquletlige eýe bolýar. Paýtatymyz Aşgabat şäherinde hemem vilayetlerde şeýle çäreleň bir näçesi geçirildi. Agrar Partiýanyň merkezi geňeşi Aşgabat şäher komiteti we Türkmenistanyň oba hojalyk toplumy bilen birlikde gurulmaklaryna beqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň raýatlarynyň paraha durmuşyny üpçün etmekde, olaryň howpsuzlygyny gadanmakda anyp barýan işleri wagt etmek maksady bilen garaşsyzlyk şan şöhraty madylen wagt nisigat çäresi geçirildi. Onda mehriban akadamyzyň oba hojalyk pudugyny amala asyrýan äger tür işler dogrusyna durulup geçirildi. Türkmen Demir Ýollary Agentligine Aşgabat şäher häkimliginiň hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň Gazaly Ýarma Milli Jemgyýetiniň baş prokuraturasynyň we ýokary kadetiniň döwlet migrasiýa gullugynyň şeýlede içeri işler hemde Taglyk Goruş we Derman Senaty ministrlikleriniň we ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryna bagtyar nesil, bagtyar watan atly wagtny sigat şähereti geçirildi. Türkmenistanyň Fewda Senagat Idarasy müdiriýetine ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň baş prokuraturasynyň we ýokary kadetiniň bilim, Taglyk Goruş we Derman Senaty içeri işler hemde milli howpsuzlyk ministrlikleriniň guramaklaryna gaýratyňyz eýsilmesin, mertebeňiz beýgilsin atly wagtny sigat şähereti geçirildi. Şeýle çäherler ýaşlar guramasynyň köpetde bagtyarlyk tarap geňeşleriniň guramaklaryna da geçirildi. Türkmenistan Senaçylar we Telekeçiler Birleşmesine Magtum Murad Naqi ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň we ýokary kadetiniň bilim, Taglyk Goruş we Derman Senaty içeri işler hemde milli howpsuzlyk ministrlikleriniň guramaklaryna gaýratyňyz eýtilmesin, mertebeňiz beýgilsin atly wagtny sigat şähereti geçirildi. Türkmenistanyň döwlet ähtiýaçlaryny guramasyna Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllyk münasibetli ýaş günlärmenleriň arasynda okuw maslahaty geçirildi. Agar vilayatyna Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany şeýlede şany garaşsyzlygymyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän dawarly maslahatlar giň gerimde dowam edýär. Agrar hemde Demokratik partiýalarynyň Bagdadyhan etrap komitetleriniň etrap ýaşlar guramasynyň kärdaşy ýakylaşyklarynyň we dinanyr guramasynyň guramaklaryna geçirilen dawarly maslahat uly many mazmuny boldy. Onda çykyş edenler hormatly prezidentimiň alyp barýan işlerini şeýlede sağdan durmuş ýolgyny halka düşündirmek barada edilen söhbetler diýsen ýakymly boldy. Maslahat edilen çykyşlarda berk sağdan maşgalanyň döwletiň jemgyýetiň esasy bolup durýanlygy, maşgala mukaddesligini gorumak, ony awa saklamak babatda ata-babalarymyzdan gelýän ruhy ahlak qymmatlyklarynyň şuň köwüne ýaşlarymyz üçin uly görürlik hem terbiýe mektebi babatda anyk misallar getirilip edilen täsirli gurulmalar bolsa hemmeleriň ünsüni özüne çekdi. Demokratik we Agrar partiýalaryň Göktepe etrap komitetleri etrap ýaşlar guramasy dinanlar we medeniýet bölümi hemde etrap kärdaşy ýakylaşyklary Akbogda etrap Agrar partiýasy tarapyndan etrapyň medeniýet öýüne geçirilen dawarada Türkmenistan parahatçylygyň ynanşmagyň watany şeýlede şany garaşsyzlygymyň 30 ýyllygyna başlandy. Maslahat edilen çykyşlarda hormatly arkadamyň başlanmagyna anyp barýan işleri ýokary derejede ilat köpçüligine wagt etmekde, jemgyýetçilik guramalary bilen bir hatarda bilim işgärleriniň öňünde ören jogapkärçilikli boş durýar. Dawarda medeniýet we sungat işgärleriniň benetden ýanglanan aýdym saýlary tanslary hemde folklor toplarynyň çykyşlary tomaşaçylara şatlyk paýlady. Şeýlede Demokratik we Agrar partiýanyň Tejin etrap komiteti we etrap dinanlar guramalarynyň guramagyna şäherge geçirildi.
Dawlatnyjylar gahryman akadamydan başlanmagyna berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne halkymyň amala aşyrýan 20 şöyle özgörtmeleriniň dowam etdirilmegine çagyryş bolup ýanlanýan 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň onanşmagyň watan ýylynyň şygaryndan ugralyp hasa tutan ýerli, döredijilikli we netijeli dehme çekmegiň biýmeşör bagtyny aýratyn bellediler. Balkan vilayet prokuraturasynyň vilayet polisiýa hemde medeniyet müdürlükleriniň bilelikde guramaklarına garaşsyzlyk baky wagtyň binýady diýen at bilen Balkan Hawa şäherindäki vilayet kitapxanasyna geçirilen maslahatam şeýle çuň mazmuny şäherleriň üstüne ýetirdi. Balkan vilayetiniň Bereket Etrap Gazetiniň hemde Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Balkan vilayet komitetiniň Hadar şäher ýaşlar guramasynyň toýlarymyzyň seresi bolan ýurt garaşsyzlygymyň şany we münasibetli geçiren maslahaty ýurt berqarar il wagtyar siziň bilen arkada diýilip atlandyrly. Türkmenistan parahatçylygyň onanşmagyň watan ýerine geçirilýän ruh bilen dawralar Daşady vilayetinde de täzeçilik we täsiri bilen tapatlanýar. Vilayetin Saparmra Türkmen maşetrawına geçirilen tirveçilik ähmetli wagyn ýetiga çäresem işen häzete eýe boldy. Onda Daşady vilayet etrap häkimlikleri, denanlar guramasynyň vilayet etrap bölümleri, vilayet polisiýa müdürligi hemde jemgyýetçilik guramlary bilelikde guradylar. Daşady vilayetiniň taryhy we ülkän öwrenş muzeýine Dinanlar Birleşiginiň vilayet bölüminiň Kärdaş ýakylaşyklarynyň vilayet birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna maslahat geçirildi. Onu çykyşdan adamlar hormatly arkadamynyň başlanmagyna günüňsü diýärmizde amala aşyrylýan beýik işler öňde durýan wezipeler arkada prezidentimiň parasatly ýol başlygyna ýurdumynyň gazanýan ykdysady durmuş we meden ötüşler dogrusyna buýsançly gurrun etdiler. Garaşsyzlygymyň şany 30 ýyllyk toý münasibetli vilayetiň görogly etrap häkimliginiň Dinanlar guramasynyň etrap bölüminiň Demokratik Partiýanyň etrap komitetiniň ýaşlar guramasynyň etrap geňeşiniň hemde medeniýet bölüminiň bilelikde guramaklaryna aýdym saly döredijilik duşy geçirildi. Onda çykyş edenler ýaşlarda garaşsyzlyk döwletimizde bolan arasa söýgüni kemal getirmekde bu senäniň ähmeti barada gurrun etdiler. Lewap vilayetinde de Türkmenistan parahatçylygyň onanşmagyň watan ýerine we şany garaşsyzlygymyň 30 ýyllygyna başlanan dörli mazmunnaky şäherler bir-birine ulaşyp giň germe eýe bolýar. Dinanlar Birleşiginiň Lewap vilayet bölüminiň Demokratik Partiýanyň vilayet komitetiniň ýaşlar guramasynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagty ýetiga çäresi kämil jemgyýet maşgaladan terbiýeli nesil agdybelikden başlanýan adylyň eserli. Onda wamyna hormatly arkadamynyň başda durmagyna diýarymyzda gazanylýan okuny ösüşler berqarar we jewis maşgala nesil terbiýesinde milli ýörelgeleri barada täsirli çykyşlary giň gerenmerli. Maslahatyň geçirilen ýerine genli ýyllarymyzyň uz barmaklaryndan çeper ellerinden çykan haly we haly önümleriniň ilişleriniň sergileriniň ýaýwanlandyrylmagy bu çäre aýratyn rewşçaydy. Ýaşlar guramasynyň Türkmen Hawa şäheri we däne etrap geňeşleriniň we vilayet sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen çärede baýmany mazmuny eýe boldy. Onda wamyna hemişelik bir tarap garaşy döwletimizde Türkmen ýaşlaryna ähli bulganlarda şol fana sport ulgamyna döredilýän mümkinçilikler, diýarymyzyň bu ýysançly ösüşleri, geljekde watanymyzyň awraýyny mundan belende galarmakda öňde duran maksatlar hakynda giňişlerini durlup geçerli. Lewap vilayetiniň sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň döwletli hojam marhaly etrap bölümleriniň, Kärdaş ýakylaşyklarynyň etrap birleşmeleriniň we ýaşlar guramasynyň etrap geňeşleriniň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagty ýetiga çäresem täsirli pursatlary baý boldy. Onda wamyna ata watanymyzyň ýeten belen sekbetleri halkymyzyň agdybyligi, ýaş nesilleriň terbiyesi, ýaşlaryň arasyna sağlam durmuş ýörgülerini berkitmek ýaly çykyşlary giň gerenmerli. Türkmenistan parahatçylygyň onanşmagyň watan ýyly münasibetli geçirilen dawraly maslahatlar we aýdym saly medeni köpçülik şäherleri Mary vilayetinde de ýokary guramaçylykly dowam edýär. Mary vilayetiniň Sakarçaýa etrawyna da etrap häkimliginiň Demokratik Partiýanyň etrap komitetiniň Kärdaş ýakylaşyklarynyň etrap birleşmesiniň hemde etrap medeniýet bölüminiň bilelikde guramaklaryna Türkmenistan parahatçylygyň onanşmagyň watan ýerine başlanyp milli miras kämilliginiň nusgasy diýen at bilen dawra geçirildi. Dawaranyň dowamyna etrabyň sungy da saatlarynyň hemde bagşa sadanalarynyň eşretli zamanamyzy asuda diýarmyzy we mehriban halkymyzy taripleýän belent keňleşirin owalary bu ýere ýygnanan bagtyar raýatlara ruhy garkyn seçildi. Tanşyk ýyllaryň ýerine ýetiren döwrewap tansaram bu çäre aýratyn öwüşgün çaýdy. Gowun götürjü çykyşlaryň ählisi milli liderimiň adyna tüýsrekden çykýan alkyş sözler bolup ýanlandy. Mary vilayetiniň Türkmengala etrawyna etrap häkimliginiň, Türkmengala etrap prokuraturasynyň, Demokratik Partiýanyň etrap komitetiniň, etrap ýaşlar guramasynyň hemde etrap medeniýet bölüminiň bilelikde guramaklaryna wagty ýetiga duşy geçirilip, oňa bilim saglygy goraş, medeniýet ulgamlaryna zähme çekýän bagtyar raýatlar gatnaşdylar.
Etrafyň medeniyet öýüne geçirilen bu çäranyň dowamyna çykyş edenler watansöýçülük, edep terbiýe, ahlaklyk barada giňişlen durup geçip, ata-babalarymyzyň atalaryň dowamyna kämilleşdiren nesil terbiýesi häzirki bagtýarlyk döwrümizde döwrewap düşünjeli medeniyetli ýaşary kemale getirmekde ören uly ähmeti iyi bolup durýanyny bellediler. Duşat nişanlar ýurdumyň raýatlaryny bagtýar durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Mari vilayet kitapxanasynyň Demokratik Partiýanyň vilayet we Mari şäher komitetleriniň ýaşlar goramasynyň vilayet hemde şäher geňeşleriniň bilelikde goramagyna Türkmenistan parahatçylygyň onaşmagyň watan ýyl münasibetli maslahat geçirilip, oňa ýazyş şahylar we kitapxana işgärleri gatnaşdylar. Maslahatda çykyş edenler hormatlar gadamynyň ýol başlygyna berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ýurdumynyň medeniýet hem soňky döwletlaryna döwletçilik işgärlerine goýulýan hormat sarpy, rowaşlygyň watany bolan diýarymyzyň ösüşleri barada bu ýysançly gurrun etdiler. Bu ýerde şahylaryň bagtýarlyk döwrümizde bolan bu ýysançly sözleri hemde olaryň eziz watanymyzy taryplap okap beren şygyrlary duşgat nişanlarda ýakymly täsir galardy. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetleriniň we paýtagtymyzda Aşgabat şäherini şuň 19 awgustda saat 20-den 20 awgustda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetine azken bulutlu hava olup, bu nordan telesi kuntu 9-14 metr etyen şimal ötür. Hava gecetine 24-29 gradus mayıl, gündüzüne 35-40 gradus ısı, kenarı etraflarına 33-38 gradus ısı olur. Ahal vilayetine az bulutlu hava olup, demunad ku nordan telesi kuntu 7-12 metr etyen şimal ötür. Hava gecetine 19-24 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Mari vilayetine açyk howa bolup, demirad güni ordan telesi kuntu 7-12 metr etyen şimal ötür. Howa gecesine 17-20 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Lewap vilayetine açyk howa bolup, demirad güni ordan telesi kuntu 8-13 metr etyen şimal ötür. Howa gecesine 17-20 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Daşo vilayetine az bulutlu howa bolup, demirad güni ordan telesi kuntu 9-14 metr etyen şimal ötür. Howa gecesine 19-24 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutlu howa bolup, demirad güni ordan telesi kuntu 7-10 metr etyen şimal ötür. Howa gecesine 21-23 gradus mayıl, gündüzüne 35-37 gradus ısı olur. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 20-sinde magnit hadisasynyň dornukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda Thomas Paslanyň dowam edýän günlerini, howanyň gyzmagy netijesinde bunyň ýeti şöhretiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýaramy täsiri güçlenýär. Bunyň täsiri aýratynam saat 11-den 17-e çenli güçlü bolýar. Hemem bunyň gyzgyn howry saat 20-e çenli dowam edýär. Şeýle-de howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 8 göterim artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şuň bilen baglykda howanyň oňaýsy täsirlerini öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, hemem Thomas Paslanyna bunyň ýeti şöhretinden gorunmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ekli wagtlarda ötüşlere betlenýär. Ekli ötüşleriň özünde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.